Ine se. Tehnologiýa. Bu ýaly. Ýok, neme, tapar ýok, geçirýär nädende ana. Hyýala mesele ýok. Şu demirine gysdyryp pakete. Ýapdyk. Ilka howa berip, soňra mine wakuumlaýar. Ine, serediň hiç hili howa ýok. Zady uzak wagt saklamak üçin. Ine hormatly ildeşler, şu Türkmengala zatlar getirdik. Wakuum apparat bilen. Fri kesýän kartoşkany fri edip kesip berýän apparatymyz. Häzir açybam görkezeris. Biziň maňlaýymyzda togam öçüpdir. Ine şu kafemize getirdik. Ine bular wakuum apparatymyz. Häzir ne işledibem görkezeris. Ine şu wagt şu kafemize apparatlarymyzy düzdük. Häzirem nähili işlenişini müşderimize görkezip berýäs. Elimizde bar bolan zatlardan wakuum işleýşini birem şu friniň nähili işlenişini görkezeris. Ine bular wakuum apparatymyz. Ýagny lýuboý gök önümiňiz ýa-da lýuboý zady şular ýaly paketde wakuumlap berýär. Häzir görkezeris. Ine indi bulam fri etmek üçin iň aňsat çalt görnüşde. Şunsy ýöne ýeňňe aýnadyr, şundan habardar boluň. Aňsat döwülýär, döwülmez indi bir zat düşüp zat etse döwüler. Akkuratny ulanmalyda. Ine bulam käşir, käşirem dograýar hawa. Kartoşka-da dograýar. Ine her dürli nemeleri bardyr. Mana. Ine kletka. Şular ýalak görnüşde. Ýeri maýda. Hawa. Ine de bu. Has ownuk görnüşi. Käşirem getir, tapawudy ýok, geçirip görkezýäs. Ine serediň nädip derrew kakoý-to bir näçe wagtyň içinde el standart kesýär. Çips üçin ýa-da ne palaw palaw zat üçin hem hawa. Ine bulary da palaw üçin geçirip bolýar ine bularyny da. Bulam kyn zat däl. Getiriň geçirip geçirip görkezýäs. Ýok neme tapar ýok geçirýär nädende ana. Hyýara mesele ýok. Käşirem näme hyýar ne ikisi bir zat ine şoň gülýär. Hawa kafe üçin hawa neme üçin ýani köp zady elde dograp oturmaly däl indi tehnologiýa diýýär-ä. Hemme zat tehnologiýalaşyp gitdi. Ana bu boldy. Bir legen zady mysal üçin bir 5 minutda şakyr-şukur etýär. Mesele ýok. Kafe bolsa da tem boýla. Siziň baryňyzdan gerekli zat. Mähriban ildeşler. Bulam da bunýan iriräk görnüşini. Has iri. Islegiňize görä 3 hilde dawa. Şo goýmanka bäri görkeziň hany nemesini. Nämesini? Maýda setkadygyny. Ýa goýduňyzmy? Mana. Ine ine ha. Lazym. Roboty bar eken ha, hersine çalyşmaly. Hawa mana gara. Şuň arkasynda aýdan bolt gatara ýer bar. Şu zat. Mana iki sanak bolt bar gaý şu üstünde. Ýöne boltlaryny gowja gatyryňlar. Her gezek çalyşanda. Gowja gatyrmasaňyzlar plasmas döwler o, sarwat bolar o. Onam üstüne goýuň. Hmm. Mesele ýok, ana. Ine bärde de bar tokgajan hem alyň. Bu näme üçin? Palaw etmek üçin. Hmm, palawa käşire gaty gowy. Ana. Tehnologiýa. Ana. Bilýärler. Ne mähriban ildeşler serediň Şu liniýa diňe. Hyýaram geçirdik serediň. Salat etjek bolsaňyz. Ýa diňe owluna goýup geçirip. Ha, ha, şunu. Ine bular ýaly. Obişni saldor mana şuna diýip çalyň. Özi ýöreşer. Ýeňiljik ýöreýär agyr ýöremeýär. Saldor diýse. Uzak işleýär. Uzak işleýär. Şu wagt elimizde bar zady primerno pakete goýduk. Kesip aýryp. Hä, okda boldy. Şu demirine gysdyryp pakete vakuumlajak zadyňyzy goýup ýapýaň. Toga sokmaly. Toga sokuldy. Gysdymy? Çykaryň ýaňy gapagyny şo goýmaly ýerini görkezip, ine goýup, soň zady salandan soň gapagy ýapsaň, ilk-ä howa berip, soň ine wakuumlaýar. Ine, serediň hiç hili howa ýok. Zady uzak wagt saklamak üçin. Ana. Ine özem peçatladym ana yzyna garaň. Gördüňizmi? Ýene gaýtalap bolmaz ýa muny. Gaýtalap görkez, muny kesiň ýa-da açyň. Gaýtalap. Kesäýmeli bolýar. Bolýar kesmeli. Hawa, barak çagal oglum. Ine hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň hemişe şular ýaly gowy gowy harytlary getirmäne sizi memnun etmäge dowam edýäs. Jigimjan nesip etsin. Seni alybereýin wideo. Başlygy diýdiňmi şu taýynyň kafeň? Ýok. Nesip etsin.